dünyamızın yeketek hemrası olan, aşıkların romantik gecelerini aydınlatan ayımız ne dip durdu? Biz ayın yeke tarafını görüp biliyoruz. Bu adet şeýle aya 12 kişi ayak basanlar. Ay gün ulgamyndaki beýleki hemralar bilen garşylaşdyrylanda hakykatdan hem gaty hayran aldyrjydygyny görýäs. Ay birden yok bolsady, näme bolardy? Ayın birden ortadan gitmesinin başlanajyna gecelerden has garank bolardy. Akmaýanyň ýolu galaktikasy we Andromeda galaktikasy ýaly galaktikalary aňsat görüp bilerdik. Gece awa diýen jandarlar gaty kösenerdi. Şeýlelikde ayın yok boluşynyň ilkinji günlerinden başlap uzak ýyllar boýunça dowam etjek sessiz we has çuňur yok boluş başlardy. Ayın dartış güýjüniň netijesi esasyny ummanlaryň ortalary ortaça 40 cm ýokarda duranlar. Ay birden yok bolsady, bu suwlar ýokary tezlik bilen ýere gaçardy we kenarlarda uly tolkunlary görerdik. Birden dören dartış güýjüniň ütkeme netijesinde yer gabygynda käbir döwülmelere ýol açyp, yer titremelere ýa-da volkanlary işçen ýagdaýa getirip bilerdi. Ýöne aýy dünýämiziň ýa-da gün ugramynyň içinden çykaryp biljek zadyň harjamaly energiýasini şeýle düşündireýin. 1 megatonluk atom bombasyny hyýal ediňňi? Ana, şol bombadan her sekundda 288.000 ýyl boýunça her sekundda hiç ara kesme bermeden partlatmamız gerekdir. Yani gepin tümmegi bu temada aýdyljak gaty köp zat bar. Bu sebäpden bu temany başga videoda ele alars. Ol videony hem görmek üçin kanalyma a'za bolma unutma. Geleliň aýyň döremi baradaky aýdylan bir näçe çaklama. Bu çaklamalar gün ulgamynyň döreýiş taryhy bilen deň höküminde ortaça 4,16 milliard ýyl öň başlaýar. Bu wagtlarda heniz ýaş bolan günümüz oňa ýakyn bolan gaz bulutlaryny uzak üfleýär. Wagtyň geçmegi bilen uzaga gitmäge dowam eden gaz, tozon we daş bölekleri dartış güýjüniň täsir astyna toparlara bölünmek arkaly planetalar döretmäge başladylar. We bu başy boş gezen planetalar kosmosyň geňişliginde beri-biri bilen çarpyşýardylar. Aýyň döreýişi barada aýdylan käbir çaklamalara gelenmizde bolsa tutmak çaklamasyna görä başy boş bir planeta dünýämize gaty ýakynyň geçip barýaka planetamyzyň dartış güýjüne tutulup orbitamyza giren bolup biler. Bu aýdanlarym size dogry ýaly bolup gelse-de astrofizikçi James Bullock bu hakynda şeýle diýär. Ay tutulan bir planeta bolsady, düzümindäki elementler dünýädäkiden tapawutly bolardy. Emma aýdan alynan mysallar dünýäniňki bilen deňeşdirilen ikisiniň guruluşynyň meňzeşligi baradaky netijeni alýas. Bu sebäpden bu çaklamany hem ortadan aýyrýas. Geleliň aýyň döremi baradaky başga bir çaklama. Planetamyzyň bölünmek çaklamasy. Bu täsin çaklama Charles Darwin'in oğlu bolan George Darwin tarapyndan 1879-njy ýyly öňe sürülendi. Planeta bölünşigi çaklamasyna görä dünýäniň döreýiş pursadyny planetamyzyň ýokary tezlik bilen öz daşyna aýlanýanlygy we bir nokatda bir bölegi daş tawra gopup aýyň döremegine mümkin bolanlygyny aýtdy. Ýöne ortaça 4,5 milliard ýaşyndalygy bilinýär. Şeýle-de aýyň 100 tarapy dünýäniň mantosuna değişli materiallardan ibaratdyr. Bu sebäpden bu çaklamany ortadan aýyrýas. Ünsörçiňiz ýaly bu wagtçyly aýdan iki çaklamanyň hem eje taraplary bardy. Bu sebäpden olaryň ikisini hem ortadan aýyrdyk. Bu aýdan çaklamalary heniz aýa gidilmäke we matematiki ölçüler esasyny aýdylan çaklamalardyr. We soňra iki sany gaty uly täzelik golly. Kompüter oýlanyp tapyldy we aýa gidildi. 1969-da Aýa giden kosmonawtlaryň aýdan getiren böleklerini bilim insanlary onuň üstüne geçiren gözlewleri netijesinde bu bölekleriň dünýädäki bazalt gaýalaryna meňzeýänligini gördüler. Has hayran aldyrjy zat hem aýdaky elementleriň dünýädäki elementlere meňzeşdigini tapdylar. Bu gaty täsin ýagdaý sebäbi gün ulgamynyň beýleki böleklerinden gelýän gaýalaryň kosmosdan düşen meteoritleriň durly izotop ölçüleri var. Bu da aýyň we ýeriň materiallaryň bir-birini meňzeşdigini görkezýär. We bu da bilim insanlarynyň aklyna başga bir çaklama getirýär. Planeta ululugynda bir asman cismi dünýämize, ýani yer şaryna çarpanda aýymyz döredip bilermi? Bu soragy kağıt üstünde çözüljek matematik hesaplamalar bilen çözmek gaty kyn. Bu sebäpden
1972-nji ýylda astronomlar bir kompýuter programmasy döretdiler. Bu programmanyň üstü bilen dünýäniň ýakynynda oňa çarpyp biljek asman jisimleriniň bar bolup bolmajagyny bilmek istediler. Egerde başga bir jisim bar bolsa, dünýämizde çarpanna ay ululugyndaky bir hemrany döredip bilermidi? Bu ýönöke kompýuter simulýasiýasyna görä hawa beýle zat mümkin bolardy. Şeýlelik bilen şu wada şeýle ösen iň ygtybarly pikir ýüze çykdy. Ulu çarpyşma çaklamasy 4,5 milliard ýyl mundan öň Seýa adly bir başy boş gezip bören bir hipotetik planeta bardy. Mars ululugyndaky bu planeta yer bilen çaknaşar. Bölek boldy. Olaryň bir bölegi ýeriň üstüne ýeridi. Galan bölegi bolsa Ay emele getirdi. Hemramyz aýyň nädip dörenligini açyklamakdan başga da dünýämiziň ýadrosynyň öz ölçegindäki beden üçin garaşylandan has uludygyny açyklap biler. Seýanyň ýadrosy we mantosy dünýämiziň ýani yer şarynyň ýadrosy we mantosy bilen birleşen bolup biler. Şu neçeli geçirilen simülasyalarda ulu çaknaşykdan soň ýeriň çar tarapyna ýaýradylan materiallar birleşip bir ýyldan hem az wagtyň içinde Aý emele getirdi diýilýär. Şeýlede bolsa 2022-nji ýylyň oktyabr aýynda neşir edilen soňky gözlegleriň netijesine görä bu bir näçe saatyň içinde bolup geçdi diýip aýdylýar. Bu gözlegde ulanylýan simulasiýa aýyň gelip çykyşyny ýa-da beýlek ägir täsirleri öwrenmek üçin edilen iň ýokary çözgüt we iň jikmejik gözlegleriň biridir. Superkompýuter ulananlyk sebäpli öňkü gözlegleriň görüp bilmedigi bir görnüşde bölejiklerin özüni alyp barşyna ýüze çykarma mümkinçilik berdi. NASA we Durham Üniversitesi tarapyndan ýasalan bu simulasiýada Seýa adly bir planeta dünýämize ýakynlaşyp başlaýar. Mars ululugyndaky planeta yer bilen çarpyşýar. Kosmosa saçylan parçalar başta bir däl, iki aýry asman jisimini döredýär. Bularyň uzakdakysy we has kiçik bolan jisim biziň hemramyz ýagdaýyna gelýär. Ýakyndaky uly parçanyň dartyşy güýjüniň güýçli bolanlygy sebäpli dünýä bilen birleşýär. Egerde birleşmedik bolsady onda biziň iki sany hemramyz hem bolup bilerdi. Ve şol wat Ay has giňiş we durnukly orbitada oturýar. Ulu çarpyşma çaklamasy Aýyň kökeni üçin bu neçeli kabul edilip biljek iň gowy açyklamalaryny berdi. Biziň habarymyz hem bolmasa-da älem giňişliginde bular ýaly çarpyşmalar her sekundda bolup dur. Bular ýaly birleşmeler we aýrylmalar biziň durmuşymyzda ýaly älemiň her künjeginde bolup durandyr. Bilim insanlary bu çarpyşmalarda haýsy faktorlaryň rol oýnaýanyny ne derecede gowy öwrenip bilseler, bir planetanyň nädip öz dünýämiz ýaly ýaşap bolajak bir ýagdaýa gelip biljegini düşünmäge şol derecede taýin bolar. Aýyň dörenligi barada näçe köp zat öwrensek, öz dünýämiziň ösüşi hakynda hem şonça